Toyota Camry, Sienna, Highlander, Corolla, RAV4 avtologlarynyň Amerikadaky bahasy sizi gyzyklandyrýarmy? Onu ata watan dünýäde gepleşenimiziň täze sanyna hoş geldiňiz. Hormatly tomoşaçylarymyz, biz size Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Sacramento şäherindäki Toyota avtologlarynyň satış merkezinden ýüzlenýär. Gepleşigimiziň awtologlary bagyşlanyp ýady edilen ilkinji sanyna size Amerikadaky dürli kysymly awtologlar barada maglumatlary ýetiren bolsak, bu gezek size dünýäde şol sanyna Türkmenistanda iň köp satyn alynýan awtolog bolan Toyota awtology barada wiza maglumatlary ýetirýär. Hormatly tomoşaçylarymyz, gepleşeniň täze sanyna Toyota Center'a geldik. Gelin bolsa maşynalarla tanışaýyk. Ne bäri bir Corolla. Toyota Corolla 9325 mil geçen bahası olsa $24,000. Ne var? Berde var Highlander var. 2020 model. Arkasını koyayım. Şöyle. Arkadan şeyde. Buradan bagajı. Bunda fan. Aşağıda nerede oturuşlarım var. Şuradaydı. Kaldıramıyorum.
Benimki Toyota Highlander X-Large 4640 mil geçen $40,000. Yürümüş Toyota Camry SE 14.514 km geçen, mil geçen, kilometrede bularda mil $30,000. Yine berde olsa var. Sienna var. Hem Sienna görmeli olmuşlar. Kaysma dedim benden. 2020 Sienna X-Large Premium paket. Toyota Sienna X-Large Premium 8 Passenger 48.301 km mil geçen $43,000. Ne barada var? RAV4 ba. Yılını bilemem ama göreyim yılından. Toyota RAV4 $27,000. 78.683 mil geçen.
Sport diyor. $46.000. Hormatly Atawatyn dünýäde gepleşigimiziň tomaşaçylary. Siz Amerikada haýsyda bolsa bir haftalyk barada maglumatlary, şeýlede durmuşyň beýleki uğurlaryny değişli ýürüte video ýazyp etmemizi isleýän bolsaňyz, kommentariýada belläp bilersiňiz. Mysal üçin, Walmart ýa-da Costco supermarketlarynyň harytlaryň bahasy ýa-da premium outlet dukanlaryny dünýä belli egneşik markalarynyň bahasy ýa-da Amerikada çağan okutmak. Garaz sizi gyzyklandyrýan temalar boýunça ýürüte gepleşikleri size ýetireriz.